Uly oglum-a, uly oglum. Gapdalymda kiçi oglum. Yzy kaka. Garaş yzyna. Eý, o näme işläp otyr gyşyň orta gaý tapjanyň üstünde? Daş töweregine kagyz üýşürip bar-a. Häzir şuny bir ýetişime seretsene. Bütin oba jar edeýin-de. Ýok-laý, potdy şüle bek gaýsam hemme kişi aýtýar, tutuş oba jar etýär-laý. Gitdi. Boldy. Indi sene seň bolşuňa. Näme aýtmaly? Ýöne şeýdip gygyryp ýatyr. Gülşat jan, oň bar emi-ýomy gurşundyr. A gyz, guýsaň peýda eder öýdýäňmi? Guý. Hany aşyra guýdum-a gurşun. Arçyn boldy görýäňmi dikgerip oturyşyny. Dogrudanam, onda bara, çepbe iki gezek guýaly, berme bolmazmyka? Bä, ýaman üýşüpdirler-le how. Çynmy şol aýdýanyň seň? Hawa, çyn how, Haýyt kaka. Jüzürden eşitdim menem. Ondan eşitdim, mundan eşitdim diýip şu gep tans ediberse bolýan däldir-now men. Bir anygyna ýetmän meni çagyryp ýörmeli däl-le. Heý, bolmandyr ýöne, bolmandyr, näme diýeýin. Bolmasyz iş däl, şahyr bolupdyr how, Haýyt kaka. Şahyr bolupdyr? Hawa. Putdüs kän zady aýdar, aýdany çyndyr öýder. Myhman bolan ýerinden doýansoň öýüne gaýdar. Gowy zady aýdýaýyn birden gaýdaýýa dary. Haýran galan. Eý, näme bolupdyr diýdiň aýşy? Şahyr bolupdyr diýýär-ä. Bir gijede şahyr bolaýypmy? Aý, bilemok, iki gijedim, bir gijedim, ony-a bilemok. Eý, goýnum goşgy düzdüräýsemkamaý? Goýunjyklama. Goýunjyklaňa. Hawa. Aý, goýna-da bir goşgy düzdürilermi-ow? Aý, näme düzdürmän-ow, düzse düzermelidir. Aý, düzdürme. Goýunjyk. Bolýar, düzdüriber onda sen. Eý, näme-aý bir zatdan gaçjak ýaly-aý, näme boldy? Hiç zadam bolanok. Ony ýöne seredäý-dä. A şu lepel duran Aşyrmy? Waý, hawa-la, Aşyr arçyn haçanky geleniň? A işe dik gaýtdy al. Bilemok ana Aşyr arçynam bar. Ony Haýyt däde-de bar, dik pot düş hemmedem bar. Tutuş oba iş bolýaňyz bä gyz. Ýör şoňa gurşun guýaly depesinden. Waý, guýdurarmyka ol? Är seňkä tutsaň guýarys üstünden oň näme? Gurşun-a bar. Ýör onda guýaly. Ýör, ýör, ýör. Gyýw. Ýöne, şu erkek adamlar bir gitsin. Bolýa, bolýa. Oba gep bolup oturmaly. Bolýa, adamlaň ýanynda kän azrak gürlesenem bolýamy? Ýör onda. Ýör. Heý, ha? Şuň ýagdaýym meňki däl däldir-laý. Hälden bäri agyryp, agyryp dur-ow. Goý, goý, goýbersene-how. Meň burnum-aw. E, seňkim-aý, inçerägem gördüm-laý. Hälki degen maňa degen çybyk-a. Çybyk? Hawa, hälki degdä maňa-ow. Burnuňamy? Hawa, hawa. Şuňa degdä, şoň hälki garaşýanlygam gelmegem ahmal-aý şuň. Alyp geleýin şo çybygy. Aşyr arçyn, aşyr arçyn, Ýatdadyr dagyň gerşin. Görýäň-ä sen Täçliniň, Arkaňda bolup ýörşün. Hemme zady bilýär-eý. Aýal görýär-de, aýal öýtýär. Dodagy titreýär birazjyk. Hawa. Titreýär. Hawa.